Salam mehriban vatandaşlar, salam qadırlı illeşler. Men şu wagt bir rus diline ýazyp etdim. Bütün dünya insan hakları goraýyş guramalarynyň ählisine ýüzlendim we dünýäniň çempionlary, ähli sportmenleri hem ýüzlenip bir ýazyp etdim rus diline. Ähli ýerlere başardığımdan ýaýratmak gerek. Hökman suratda şol nukta nazardan men şu ýazgyny etdim. Häzir jurnalistlerimize, korrespondentlerimize Aziya bolýamy, ile Rossiýanyň korrespondentlerine hemmetine ýollamakçy nesip bolsa bul işi beýle galdyrmaly däl diýen mende niýet bar. Şol sebäpli häzir 3-4 gün bäri ekranyň aňyrtynda bolsam bir ýerde oturman iş geçirýäs. Häzir şol rus diline ýeden ýalgymyň türkmençe öwrüp aýdyp bereýin. Bu Türkmenistana bolýan wakalardan bizim hemmämiziň habarymyz bar. Ýagny Süleyman Tursunbaýewiň düşen güni bolan ýagdaýlary, başylarça urulyp öldürilmesi barada görüň berdim we kursandyňam şonuň saperniýi bolan kursandyňam Türkmenistanyň prezidentiniň garnaşy bolanlygyny onu hem aýtdym we beýle ýagdaýlar Türkmenistana bolup duranyny barada görüň berdim. Sebäbi dogry zady dogry aýtmaly beýle ýagdaýlar şu wagtçe bolup dur, emma biziň habarymyz ýokdy bu zatlardan. Belki habar bar adamlaram bardyr. Emma daşrakda ýaşasaň Türkmenistan bilen ara baglanşygyň bolmasa habaryň bolman bilýär. Onuň bütün dünýäde ýagny adamlaryň hak hukugyny goraýan bütün organizasiýalaryň guramalaryň hemmetine ýüzlendim şol çykyşymda we dünýäniň çempionlarynyň adyny tutup geçdim. Ýagny Habib Nurmagomedowň, Conor McGregor'ın, Dana White, bu prezident, UFC'nin prezidenti, Amerika'daki şu yankı MMA uruşlarını geçirýän, şu boýlary geçirýän UFC'nin prezidenti, oňa ýüzlendim. Ondan Rishot Sabirov, Özbekistanyň sportmeni, düzdo boýunça dünya çempionlary, belli ady belli sportmenler, Yerlan Serikjanow ýüzlendim, Kazakistan, Yuldaş Smetow, Kazakistan, Elham Mamedow, Azerbaýjan, Abdullah Tanriyev, Özbekistan we başga da birden ähli dünýä belli çempionlar, sportmenleriň hemmetine ýüzlendim. Türkmenistanda şeýle ýagdaýlar bolup geçýän barada we Türkmenistanyň prezidentiniň garnaşlar tarapyndan urulyp öldürilýän we başga da wagşyçylykly işleriň edilýänligi, bu işleriň hem günäsiz ýagny çäresiz jinayet edilen işleriň üstü açylmaýanlygy barada aýdyp geçdim we Türkmenistanyň prezidentiniň garnaşlary bolanlygy sebäpli çäre görülmeýänligini hem aýdyp geçdim. Bu zatlara bütün dünýäniň sportmenleriniň, çempionlarynyň üns bermegini haýyş etdim. Onuň galy berse de bular ýaldatlara biz öňden beýlek göz yummajagymyzy hem aýtdym we beýleki şol ýüzlenen adamlaryň hemmetiniň şu zatlara üns bermegini haýyş etdim we bütün dünýäniň ýagny adam haklary, insan haklary goraýyş guramalarynyň, insan hak hukuklaryny goraýyş guramalarynyň şu zatlara üns bermänligi üçin biziň dinlemedikleri üçin şu zatlar ünsiz galanlygy üçin birden adamlaryň biýüne ölenligini hem aýdyp geçdim. Gal berse de şu Süleymanyň enesi, atasy öz derdi bilen, öz başyna gelen bela bilen bir özleri ýalňyz galylar. Şolaryň janyny howp awanýanlygyny aýdyp geçdim. Türkmenistanyň ýagny
pravoohranительный organlar şolar tarapyndan batış edilýändigini aýdyp geçdim. Neden beýlägem bu zatlara gaty güýçli biz üns bermeliriz. We gene bir aýdyp geçen adım hökmany suratda şol cinayet eden adamlary gözläp tapmalygyny talap etdim halkyň adyndan we bulara kanun boýunça ceza bermeklerini hem talap etdim. Yapık kapyň aňartyndan dälle açyk görnüşde suut etmeklerini hemme halka da aýan etmeklerini onam talap etdim. Çünkü diňe ene atasyny telefon üstülen ya hat üstülen duýdurmak dälle eýsem suut edilenne hukman enati atasy gatnaşmaly, bol açyk suut bolmaly, halkym gatnaşmaly. Şol sebäpli şu suutun hukman açyk bolmagyny hem talap etdim. Ene şuňupça gadyrly watandaşlar ene şeýlerek häzir bu eden talapnamamy ingliz diline geçirip ingliz diline de ýazyp etmekçi. Onam şu dünýä guramalaryna insan hak hukuklary goraýan guramalaryna we ähli ismilere social medialara ýaýratmakçy. Hem redaktorlaryň, jurnalistleriň üstü bilen. Bolýa, sag oturuň. Ýene görüşeriz.